Kıyızlarımıza degişme, Türkmen kıyızına ta yok. Goşgynyň awtory Tagandyrdy Seyitmuradov. İnternete girsede, tekerler giş tursada, erkek köýnek giysede Türkmen kıyızına ta yok. Nahar şor bilmesede, çay demläp görmesede, olar olmaz gülsede Türkmen kıyızına ta yok. Sığır sagmak gorkuly, nan ýap diýseň öýkeli, ezgiçjekmi gorkuny Türkmen kıyızına ta yok. Gözü gaşy boýagsyz, bolsa bolsun görümsiz, boýagsyzam gözelsiz Türkmen kıyızına ta yok. Ýugurmasyn hamiri, çenete de yumrugy, olar öýün gowlugy Türkmen kıyızına ta yok. Tobuk köpäk etekde, yeter gursa yumurtka, garsyn oňa tamat da Türkmen kıyızına ta yok. Alar yigit janyny, silasa war gaýyny, menem tapdym taýymy Türkmen kıyızına ta yok. Tagandyrdy degişdi, size dünýäň gelşigi, är yigitleň söýjegi Türkmen kıyızına ta yok.